Ha, vatandaşa bärde aýdylmaly ýene birdar inni görýäňizmi? Şol region Merkezi Aziýa döwletleri Owganistan, Aňryýanyny Pakistan, bu gapdaly aýdalyny İran, o gapdalyny Hytaý, Hindistan hemmesi bir ýerde oturdy. Olaň merkezinde de Owganistana kıyada bolupdy. Bilem ýankaýşmaýaly 44 ýyl bäri o taýda uruşyň ody köräpdi. 4 nesil, 5 nesil emele geldi, dogdy şo taýda. Hemmesiniň gözüni açyp gören uruş. Haçan ol topragy misala durmuş geljek halk birer kyn ýaşar ýaly. Ol şu neçeli nämälim bolupdy. Ertisem nämälim. Hawa. Näme üçin ýanky talibarlar hakimiyetini şumal özelini aljak diýip aýdýarlar-da, öz iski hökümetlerini. Aljaklar görünüp dur. Käbir adam prognoz berýär 6 aýdan. Men pikir edýän ol 3 aýda galmy, belki 1 aýdan olar gelip häzir hökümet çalışjaklar. Säp 85 göterim territoriýany ýam alypdyrlar. Ýöne buran başlamyjy näme üçin? Nur ýanky paýtagta hereket etmän, bular daş töwereklap ýanky Demirgazypdaky ýanky vilayetlerde hökümetin garşysyna çykyş edip olary şäherlerden, etraplardan, owalardan çykardylar. Emmem Tajikistan, Özbegistan, Türkmenistan bilen baglanşykly ýanky sewda arteriýalary bar-da, ýani damarlary, ýollary, şolary petiklediler. Näme üçin? Şo merkeze barýan haritler, imitler, okýarak näme biljekler barmadlygy üçin petiklet diýip düşünýän men şeýle. Bilem, ýa-da harby taktika dogry gabat gelýär, bilemek men harby strategiýa aňyrsyndan dogrymy ýa ýok, mesela strategik plana seredende ol hökümete garşy duran adamlaryň gelip beýleki döwletler bilen serhetleriniň aňryýylyny öz tarapyndan ýapyp oturmagy logika da syganakda. Siz ilki başdan gidende öz hökümetiňiz bilen düşünüşiň, o hökümeti üýtgediň, onuň gelinde resmi hökmünni ana serhediňize eýerlik edin, ýa geçelgäňize diýilse, ol has boljak-da. Halkara kanunlaryna laýyklykdy. Ýöne şol hökümeti biz o beýik watançylyk urşuny Leningrady blokada edişleri ýaly onu daş töwere urşa barlylar. Olan gidere ýeri ýok merkezi hökümetiň. O taýdan bombaladylar diýe, bu taýdan bombaladylar diýe. Ol öz halkyny bombalap oturdy. Ene şol bombalanan halkyň wekili erti şol hökümeti bagyşlarmy? Elbetde. Ýene de grazdan urşy dowam etjek. Hawa, indi biziň türkmenlerimiz serhet ýaka şo taýda oturarlar. Bular näme etmeli? Bularym öz indi däpde sury ýerligi, toprak şolanky, obalar şolanky, mazarlar şolanky. Indi bular öwrenşipdirler şol hökümet bilen işleşmäge, hiç bolmanda soňky 30 ýylda şol 2 nesil çağı dogdy. Biraz türkmen şo taýda özüni tutup başlatdy diýsegem gelişmän durjak geldi. Indi şol merkez hökümetden bulary deputatlyk orun berili, hökümetde orun berili, näme edildi, ol edildi. Indi bir az türkmene eýeçilik edilip başlady. Indi ýene de häzir talipler geldi bol, ertekuni garanky bolup durdy biziň türkmenlerimiň Owganistanda. Bular nädip ýaşamaly? Bular näme boljak? Bular nähil garaljak? Olar ama hökümet bilen arkalaşyp işleşdiler. Ertisen hökümet bilen işleşdiň diýip bular diwara söýäp atmadylarmy? Hawa biz türkmenler, Türkmenistanlylar beýleki döwletleriň raýatlary we grazdaly tapawdy. Biz Owganistanyň içki işlerine gatnaşma hiç birimiziň hakymyz ýok. Ýöne şo gaýnap duran gazanyň içinde biziň hem türkmen halkymyz bar. Näme da biziň oturup göz yummalymy? Elbetde ýok. Ýöne şu taýda akylly başly siýasat ýöretmek gerekdi. Şeýle. Birinciden Türkmenistanyň edebiljek işidi, şo edämelem işidi. Hökmany şertdi. 95-nji ýylda sen näme ol biderek geri alınmaýanky bir taraplyk statusy. Men bilýän ýasyň näme üçin aldyrdan ol özüni gerek wagty şol statusyň ýeňsesinde giylenmek üçin, edýän ogurlyklaryň üstüne basmak üçin alynandan
Garaşsyzlyk. Garaşsyzlykdan başlan bir taraplyk. Hawa sen bir taraplyk statusyň bar. Sen şo regiony, şo bütün Merkezi Aziýa Respublika bäşisi bar. Ýanky aýdyp geçen bar. Eýran, Pakistan, ýanky Hindistan, ýa-da Hytaýmy, Owganistanmy? Olan hiç birisi bir tarap devlet değiller. Bir Türkmenistan regionu bir tarap. Sen şulun hemmecigini çağır Aşgabatda. Gelin oturalım, maslahatlaşalım, çözelim. Owganistan'ı bir iyi misalalyk bolsun, neseller arkayn yaşar ýaly, işler ýaly. Şolara biz her bir döwletden öz kömegimizi ustada belleşelim de şolara belli miktarda kömek edelim. Ýylda öz büdjetimizden 1%, 3% şolara kömek diýip geçirýärdi. Gelişmen durjakmy? Ýok. Onu eden ağa. Emma ýeňseden göz astyrdan belki 10%-dan berip oturanlar Türkmenistan şu hukukun gazanýan. Ýöne on diline getirenler. Ol goragy diňe Niýazym Gurbanullahym diňe öz şahsy goragy üçin edip biziň halkymyzyň goragy üçin edýän zady ýok. Näme onuň talybarly bilen akmy? Ýa Owganistanyň hökümeti bilen akmy? Ýa töwerekdäki Özbegistanyň, Täjikistanyň ýa beýleki Kyrgyzstanyň kimagda hökümetleriň ýolbaşçylary bilen akmy? Bizäk näil rejimiň kimdigini, halkyny ne göz bilen seredýärligini elbetde bilýärler. Ýöne halk çydap oturansaň olur neýlesen. Hawa agyryňda çydasaňyz müň ýaşan türkmen aga diýýärler. Ýüzümde durup. Demek bu halkymyzyň meselesi. Ýöne şol edilmedi. Şol edilmelidi. Şol Aşgabatda bir atela harj edilen puly şu 30 ýylda şolar ýaly duşluklara harj edilip şu dünýäň döwletleriniň agyny birikdirmäge gönükdiren bolsa, onu Türkmenistanyň ady dünýä döwletleriniň arasynda hormat bilen tutulurdy. Şol sany diýmek biziň halkymyzyň ady beýgeljekde tutuljak ene şolar ýaly şeýle ene parahatçylyk söýer ilaty milleti bar eken Türkmenistan. Hany o zatlar? Ýok. Ene bir ýerden tarkylly esdildi diýip, hawa. Maňa ene Guşgudan habar gelýär, aýdýarlar nezolar ýaly. O näçe maşyn esger getirdiýänem şol o köni atan döwründen galan puşkalar zatlar iýdik getirip şol serhedin aptalyna goýup durdy. Onam näme üçin goýýarlar? Täp gördük da o da. Şol men aýtdym, 91-nji ýylda, 92-nji ýylda aprel aýyna suw gelenne muraba şonu ýanky Owgan tarapyndan aňyrdan ýa gysy edilenle adamlar çağa, çuga, aýa lefta şol gaýyk bilenmi ýa çyşyrylan erdin zatlar bilen bäri gapdalyna geçýärler da Türkmenistan tarapy. Şolaň hemmejigin Niýazyň buyrugy bilen depilip ýygyna döňeldi. Kimisi garp bolup öldi, kimisi aňyr çete ýetdi belli däl. O tragediýaň üstüni ýurda baramyzda açar sen täkmen ýöne köýraýdym, siz 1%-den bileňler ýurtda bolup geçen zatlar. Hawa, şolar ýerde atlaran boldy. Inni şol gaýtalanmasyn diýip Gurbanuly lellim häzir şo ta goşum sürýär. Birden aňyrdan häzir bosgullar gaýtsa, hany görýärmi? Täjikistanyň serhedinden geçdi, ol hökümetiň serhetçileri, Owganistanyň serhetçileri. Özbegistanyňkydan geçdi. Hawa geçdiler, geldiler, adyny, familiýasyny ýazdylar, soňam samolyota mindirip bular Kabuly uratdylar. Bolluq oturdu. Türkmenistan şo nedenle gelişen akmy, hiç onlar kabul etmesen sen özüne getir, adamlara çay suwun ber, samolyota minir de uğrat Kabuly urşun içinde kalmasınlar. Yok. Näme üçin sen otak goşun çekken, eger sen Taliban bilen aglyň bir bolsa, gürleşen bolsaň, bermel muzyň töläp oturan bolsaň, salgydyny ertip duran bolsaň özüň. Nämeden gorkýan Urban? Sen ýöne şol serhet ýaka oturan türkmen görgüller bar. Hani turgunnam alyndy da inni. Inni şolar bärligine geläýmesin diýip gorkup oturýarsyň. Wallahi. Ýöne o türkmenlere bilemek mal bakman başarýarmy ýokmy? Ýöne avtomat bilen ok atmana başarýanmyly. Gaýratly. O şeň o köni türkmenlerden olur. Sen şondan gorkup mene otak bäşon sany kamadly esger sürenmeli. Ya, doğrudanım Taliban sana şeýle şert goýupdyr.
Ertesi gün häkimede gelse sen uzak oturmajagyny bilip bir zatlar oýlanmalıyam. Ya halka otayda gyrgyny berip soň öýden gaçyp gitjek bolýan. Sen ne işin var Talibanla? Goý özler çözülsün owanyň içinde. Sen işine gelip olar goşulsa naga ya aýsy döwlet geldi Türkmenistana. Ha? 30 ýyl boldy. Bir adamy goýberdiňizmi halkara Gyzyl Has guramasynyň, Gyzyl Ýarym Aý guramasynyň. Hiç bolmana şu türmelerdäki adamdan gözüň şertlerini esewançylyk etmäge ya gözekçilik etmäge. Ha? Yok. Eden pohuňyz ýok asyl. Onda näme üçin siz kredi ýaňyz daşary ýurtda size gelip bilmedi, siz näme üçin onu olaň işine goşulmaly? Ha? Ene şuň kum atannaşlar. Täjikistan ene şular ýaly iki ýagdaýda bolup durdy. Heme ol Awganistan resmi şuň hökümetine kömek etjek bolýar. Heme özüni Talibanyň gorap saklajak bolýar. Bir elle iki garpy tutturanaga. Asla goşulmas olan işine goý özler çözülsün. Hay seňiz şu hökümet bol galýan bolsaň siz bilen işlersek ýok. Beýleki bu topar gelse de ine bula bilenem şol goňşy döwlet höküminiň elmeden gatnaşygymyz bar diýip sen aýdyp bilýän çurt kesik. Şol edilen sebäp siýasatda dwaýnoy standart diýip 2 ýylly siýasat diýerler diýerler. Hawa. Ewaşym inaşy size de bize de. Bular özlerini siyasi yemede meydançada oyuncu mu kaddiye? Yok. Siz peşka, boş. Esası oyuncular şu regionu Amerika, Xitay, Rusya. Şöyle çesenin oyunu gidip dur. Dördüncü meni şu täze oyuncu bolup şu tap girecek ya giriyen Türkiye. Biz enne şu zatlardan bar zatdan uğral geleceğimizi biraz planlaştırmalı ya gözüňe tutmaly. Haýsy bähbitdi bulan? Bir ýaly kiçijek az milletli ulubaýlyk kiçik döwletde biz nädip ýaşamaly? Biz kime ýapjak bolmaly? Öz başlyga bolup biljek lekin görkezip oturdy 30 ýylyň tejribesi. Watan ile düşünje adamlaryň 10%'inde de ýok bolup çykdy. Şaň. Ýani bir günüm hoş günüm. Bu günüm tapdym ertirmen Hudaý berer. Şeýdip ene 30 ýylymyzy geçirdik. Enne durmuşyň öňümizde goýan kynçylyklary bilen ýüzbeýüz bolduk bugün. Ya biz erti döwlet, millet hökmüne bar ya da yer yüzünden yitip gidiyor. Sen iste Türkiye'de yaşa, Şweç'de yaşa, Amerika'da yaşa. Senin assimilir dedip, un bilen kepek edip, öz haltalarından geçerken olan bulkası olup çıkyan erti. Men aktıklarım bilen ağa, Türkmen dilini, ya menden eştay mesela 2 yaka sözünü, olar yan bir devletin adamsı olacak. Yani 10 yılın sonra, men gidemden sonra bular asla o dili yadından çıkaracaklar. Şoň ýaly bar da sizinki. Ine şeýle watandaşlar. Wagtymyza bar eken ýene de onu men aýdyp beren soňuna çelli. Ştaýda inni hökümet näme diýe? Şol ýanky aýdan zatlanmardy. Ştaýda şular ýaly edilip bir zatlar halkara derejesinde gurnulanmalsa ýa gurnolsa Kazakstanyň gatnaşmaly gelip oturup ştaýdy şu regionyň meselesini region oyunçular üýüşüp oyunçular diýenim şol ýerli döwletler, hökümetler üýüşüp şu taýdan bir teklip çykarmasalar o ýekelikde o perden aňyrsyny, saklan ýeňsesini ol hiç kime hiç açan erteki güne garantiýe bermeýär. Şoň hiç kime garantiýe ýok. Sebäp ol hat ýazylşmady, milletleriň öňüne çykyp gol çekilmedik zady. Gol çekilene de hiç kim tereden aga. Görüp oturdy. Dünýäde näme üçin uruş tutuşup dur? Näme üçin halkara kanunlar işlenir? Ya şertnameler. Baglaşylýar ýoksa dürli şertname. Ýa şolaryň hiç biri ýerine ýeten. Demek şertname ýerine ýetmeýän bolsa, o gapyň ýeňsesinde edilen hyşy bilen inniki gede geçerlidir. Bar bolajak zat. Inniki gede kim
İstäsine göre hareket ederdi. Kim bir aydan yenim pullyk gelir o Türkmenistan'a gazy edaran yap, ýa-ni suw edaran işgärlerini gedaçylyk edip berýär. Kimse bir hepdeden gelir. Ene şeýdip watanymyzyna dugdagan ederler. Hökümet näme diýär? Hana Mary welaýatyny ilatyny ýynap bölerler. Häkimler, beýlekler. Ene watandaşlar birden ene bolmasa zat bolup watan howpasyna düşse biz ene ýa türkmen halky ene gerek bolsa eline ýara galgan watanyny jahan tene bilen gorardy. Ene bilen ene bugun olaňan ýadyna halk düşdi watandaşlar. Ha dünýäde dediňiz. 30 ýyllap halky ezdiňiz, diýde çökerdiňiz, ilymsyz bilimsiz goýduňyz, indi götüňize ot basylanyny da halk ýadyňyza düşýär sizin. Näme halk gelip sizi gorarmy? Ýok. Ýadyňyzdan çykar. Asyl goramy. Halk öz topragyny gorar, öz öýüni, öz çagysyny gorar. Gerek bolsa eline ýara galar. Tapawdy ýok. Ol ýurdun içindäki türkmen bolsun, ýurdun daşyndaky türkmen bolsun. Toprakly mesela gezek gelse, ya ýurdun daşyndan ýagy dökülse, hemme kişen barar diýen men ulu kanunam bar. Hana meňem seyfimde 2 saat 5 atardy, okuýarak bilen. Esbab ýeterlik. Ýöne ol watanly mesele däl. Biz indi gidip diktatorun emesini götüni goramaly bolýar. Şeýlemi? Ýegerler bilen tohum bilen. Kim onu etsin? Ýurdun içinde hak edermi? Ýok. Ýurdun daşynda hak edermi? Asla ýok. Diýmek onda hiç kim edene o aňyrdan geljek adam ene sana toprak, ene sana baýlygy bilen al eýelik et. Diýmek bizim karada watanymyz ýitip gitjekde watandaşlar. Nene şutaýdy bir türkmen kursady orta çykýardy. Bizim şumal edip oturan ýa diýip oturan sözümüz bite gahar edip ýorgany otlamak bolýar. Şo diktator bardy. Biz ne ýurdun içine girip bilýär, ne ýurdun içine kömek edip, ne ýurdun içine kellesini galdyryp bilýär. Ene karada şeýdi watanymyzy ýitirýär. Hany çykarlar? Näme etmeli? Nädip ýaşamaly? Mardaklara beýdi ýa watan öýürsiňiz nämesin näçe ola serhede ýakyn otyrdy ana goşguda näme bar Tagtybazyrda näme bar Turgunlyda näme bar o marryň ilaty gülne alyp durur informasiýa o serhetçiler o çağalaryny ýurdun içine maramy niramy aşabada mugrudan olar eýen goňşy golum dogan dost ýar hemmesi eşdişýär. Bolly lewap biraz da şarakda durmy. Şu ömeden goşgudan diýmek olar aýdýar atla daşary ýurtly emeleri telewizden ýani ine şu biziň emelemedi biziň diýýämiz hemme ýurdun daşyndaky diýilýän zatlary dinlemäň, ulak asmaň, seretmäň, üns bermäň hemmesi ýalanlar. Bolýa siz ýa diňe hökümetin kindinle o hiç şeýle howpam ýok, hiç adam ýok, çarjyda da hiç tat bolana, hemme zat gülala suwumyzam bar, ene togumyzam bar. Hemme zatymyz bar, ýeterlik dowla düşmän dip. Şeý dip olu halkyň içinde propaganda geçirýärler. Ýaşullaryň diýe ugra diýerler. Ýaşul ýane bol şol ýanky. Özüňiz goýulýan kimdigi men olaň adyny tutup oturmay. Ene şol mesçitdäki otururlar. Gidip şu halkın içinde wagaz nasihat edýärler. Ýaşlaryň arasynda ýaşaýan. O marda qırarsa taýýar bolun. Şaýlan wagty barın, oýun kamatlaryň öňüne gitmeliňiz watany gorap biz bilýärsiň hemmäňiz watan söýür diýär. O watan söýür bolýan bolsa Gurban ol Remban özü gitsin. Ýanyna ol ýanky Tehoşny mesken sokar oğlunu alsın. Ömüm aktygyny alsyn, han 3 tane erkek bolup barsylar serhede öýdüler ilk baştan. Ol harwesken lompullap pistoletden atan bolup ýelsepitli ýapjak bilen bolýar. Han görkezsin şol oýunlaryny, penning çölüni bilen feýlali.
Bağışlan watandaşlar, içi yananyň gülküsi bor diýe biziň kemso içi yananyň gülküsi güler ýaly ýok elbetde gaty agyr ýagdaý. Ýöne onu gaty parasatly arkaýyn çözgüt gözlemeli. Çykkansa ýagdaý ýokdur. Her iki ýagdaýdan çykalgy bardyr, ýöne şo çykalgany düýpli oýlanyp tapmak gerek. Şoň üstüne işlemek gerek. Biziň meselemiz ol şuňkun Owansana hakimet başynda kim otur ýa-da kim oturjak o bu da biziň meselemiz Türkmenistanyň şuňky oturan şol musallady nädip bir tartdan düşürmeli we halk öz hakimiýetine, öz döwletine, hökümetine eýeçilik etmeli. Ene şo mesele. Ya şuňa şeýle Türkmen aýlygyny, güllügini hem Owansanyň hökümeti tölep geldim. Biz onu alady berýär, ertek gün biz näme bolar? Öz meselelerini, öz problemlerini özleri çözsün. Olaryň öz içki işi. Biz olara gatnaşma hakkymyz ýok. O sellelsi gelsin, sellesi de gelsin, dinleri gelsin, dünýäwi döwlet gurulsun. Biz olar bilen işimiz ýok. Näme gurulsa biz goňşy döwlet hökümine hoş niýetli gatnaşyklary ýoly goýmaly. Islenlik döwlet bilen. Goňşyny saýlap alyp bolmaýar, ýa göçüp gidip bolmaýar, bir territoriýada otur, şoňa dogry düşün. Ýöne öz mertebäni saklap gürleşmeli, kim bolanyny, haýsy goňşyň bolanyny. Sen öz-özüň syýlamasaň, öz halkyny syýlamasaň, öz halkyna hormat goýmasaň, kim seni syýlajak? Näme şol lellim beýleki döwletde bilen bilýär. Senden menden gowy bilýär watandaşlar. On hemme gowşak ýerini bilip şoňa basyp otyrlardy. Ene şoň üçin indi bu on propagandistlary halkyň öňüne çykýar. Halk ýadyna düşdi. Sırtı başlandı. Ene gıйfa saýtsak watandaşlar şuň kunýady Owanstan onuň töweregine şu zatlardan bar. Ýöne aýdylýan zat, ýene-de bir zat aýtmaly, şol talybarlar baran ýerine şol häzir hiç kime hiç zat azar beren aklar diýen sözüne dur. Ýöne olaň öz dawasy şol hökümet bilen ýa. Serhetlerini yapıptırlar, awu yapılgy, ýöne aňryga madam geçiren akla bärigem öz işleri bilen awu aňryka öz problemlaryny çözýär. Goý çözsünler. Türkmenistan tarapy awu haýbata matylmasyn, ýanky bir ýumrugam görkezilmesin. Şoňa da ýol berdirmek gerekken, awu ýol berdirejek adam kim? Şo bir kanun hökümet. Şo ortadan aýrylsa, biziň döwletimizde de kanuny döwlet, kanuny hökümet, kanun halk hökmünde hormatly syýlaly gatnaşylar. Onuň bärde ýok watandaşlar. Biz şuňkun hiç kim şol hökümetiň gözüniň aldyna. Täp döwlet ýolbaşçy oturan adam dünýä jemgyýetçiliginiň öňüne hiç kim absolutno nol, zero. Teredin dünýä döwletleriniň reytingini, insan hukuklaryna hormat goýulýan reytingini, o korrupsiýa reytingini Türkmenistan iň ýyzdan ýa birinji ýa ikinji. Olam şol Demirgazy Karaýa bilen birinji ýeri paýlaşýarlar aşakdan. Bize başga näme gerek, näme diýil, näme aýdyl. Ýa-da bilmezlige salyp ýaşap bersek o nähil bol. Ýöne bir zady bilip goýun, eger şu gidişine gitjek bolsa biz watany ýitirýär, indi o wagtda muzakda der. Ýöne häzirim bir pille suwseňrikden agmaka ýurda ýerlik etmeli watandaşlar. Oňam ýollaryny edilmeli işlerini aýdyp gelýär. Yetmeýän zadyny ýene maýdar. Kyndyr agyrdyr ýöne biz şu işleriň höttesinden özümiz gelme. Bolýa onu şuwlukça sag oturun, hemmäňiziň öýüňize saglyk, ýaşy dilekde bolalym watandaşlar.